السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا وطبيبنا وقرة عيوننا، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا محمد النبي الأمي، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته، كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هم طاعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبت لنذي لطف كرم بلن قبول دبتا هم ذا إيلو نتشرين دوس يار لنذ قوم خيشنذ إنتانذ أغلغيذنذ دنيا آخر سعادت كننمك يذا عقلق بيثن إن شاء الله. إيد سعيد فترة مبارك أيدة بيرين ذا برشب قولق بلن بركت بلن كترن نرثنذ هم ذا مبارك ولب إنك يلرا إنك وقت لنا دا باك الله لطف بلن كرم بلن yurt parahatçılıkta, vatan emniyetlikte, ağzıverlik iman ağırıyda hemmemizi koklasın inşallah. Mübarek Ramazan aydan önce Beyik Allah Teala kokladıgının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışından mübarek yaşı 50-nji yaşa gelýänçe Hudaý Taalaň köklemegi bilen hyzmatyny da ýetiripdik. Inne şu 50-nji ýaşda bir neçe bolan ýagdaýla Peýgamberimiziň mübarek ýaşaýyşyndan we gaty bir ders almaly ýagdaýlary päk Allah köklediginden hyzmatyny da ýetirer inşallah. Ozolla aýdypdyk ýöne Qisqa suratında. Şunu inşallah yaxşıca bilin. Odolqa aydılallarda da ve inniki aydılacak gurrunlerde de hala savotlu olsun, hala savotsuz olsun. Hala din yağdaydan birda düşümü bağ olsun ya yok olsun. Näme bir aydılıp beren gurrun Peygamberimiň ýaşaýyşyndan meselen ahun aýtýar, kim bilýär bilen dogrudygyny, dogry dädigini. Bu gurrunlaryň senedi bağ yok. Kim bilýär bu zatlary? Ahun näme anan görmellerdir diýilýän bir ýagdaý aýdylsa, dünýä boýunça näçe türlü ilmada, ilmi coğrafi, ilmi riyazi, ilmi hindisi we bir ilmi tarih. Tarihte her kim halanyny aýdyp bilmeýär. Ilmi tarihte bir mu'temed we mu'teber bir senet bar. Şol senedi, gaw dikkat edin, şol senedi kafir musulman barada fark etmeýär. Şumal ilmi hindisede, ilmi coğrafide musulman kafir fark etýärmi? Edmeýär. Ilmi tarihte da bir dayanylýan senetli we kafir musulman fark etmeýär. Şumen aýdýan senetli gurrunlym kafirle de bir wagt Peýgamberimiziň ýagdaýyny tahqiq edenni şu aýdýan kitaplarymyzdan, şu aýdýan senetli gurrunlymyzdan alýar. Ondan çürim hatiriňiz jem bolsun, mutmain bolun, mu'teber we mu'temed senetlerden aýdylýandyr. Tarafa aýdyň. Ilmi tarih kabul edýänmi ýa ýokmy? Eger ýok diýse, ony akly ýok bolmaly. Dünýä boýunça ilmi tarih aýyrmaly. Ba diýän ne bolsa senet ba.
Ondan melek senet gerek bolacak bolsa inşallah men öz ýanjyma getiräň. Be her hal inşallah aýdyljak gurrunly aýny senetli gurrunlydyr. Peygamberimiziň mübarek ýaşy 50-nji ýaşa ýetdi. Daşarda adamlaryň arasynda bir arkasy barmyşdy. Kim? Ebu Talib. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ın dädesi. Kureyş'in ýaşulty. Kafirler Ebu Talib'i silap kan Peygamberimize zat diýip bilmeýänmişler. Qarad eýetleri ba, ýöne öldürüp ýa bir zat etjek bolup başarmaýanmışlar. Qarad Ebu Talib'in hormaty barmyş kafirlaryň arasynda. Bila Peygamberimiziň öýüniň daşyndaky arkasy. Emme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öýüniň içindäki arkasy kim? Hazreti Hadice. Enemiz Seyyide Hadice radıyallahu anha. Allah kuvvet berip, zol dajawdyr, Hudaý kuvvet bersin, Hudaý sen arkaňdyr diýip, olda öýüň içinde bir Resulullah jany arka bolýanyň diýir. Hulasa Peygamberimiziň mübarek ýaşy 50-nji ýaşa baranna Ebu Talib dünýeden geçýär. İliň arasynda, taýfasynyň arasynda arka bolup duran Ebu Talib dünýeden geçýär. Peygamberimiz gaty narahat bolýar. Inni din bernamasyny kan öwe alyp gidip bilmeýänliginden çürim agasy dünýeden geçdi. Dädesiniň doganyna Ebu Talib. Ohamman bir ay geçse, 2 ay geçmäke Seyyide Ummul Müminin bütün musulmanlaryň enesi bolan Hazreti Hadice radıyallahu anha bir de dünýeden geçýär. Daşardaky arkasy Ebu Talib'di. Öýüň içinde Allah kuvvet berip 25 ýyllap Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 25 ýaşyndan ta 50-nji ýaşa gelýänçe bütün arka bolup, jany bilen, maly bilen Resulullah jany arka bolup, Qasym janyny dünýäge getirip, Abdullah jany dünýäge getirip, olara çağı wagt geçýär. Hazreti Zeynep, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum, Hazreti Fatimatu Zahra bilen de enesi bolan belki bütün mümin musulmanlaryň ta kıyametçeli, belki ebedçeli tamam musulmanlaryň enesi bolan Hazreti Seyyide Ummul Müminin Hadicetul Kubra radıyallahu anha bir de dünýeden geçýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gaty narahat bolýar. Üçüsüne narahatçylykla bolansaň, hud Peygamberimiziň özü şo ýyla 50-nji ýaşyna Amul Huzn attakýa. Amul Huzn, yani narahatçylyk ýyl boldy. Gaýgy üstüne bolan ýyl boldy. Amul Huzn, Resulullah'ın özüniň dakan ady şo. Heýer kynçylykla köpelen ýyly. 4 gyz eline galdy. Zeynep izdivaç edipdi. Ruqayya da Hazreti Osman'ın denanası. Ummu Kulsum menen Hazreti Fatıma Zahra galdy. Ummu Kulsum 17 ýaşyndaky gyz. Hazreti Fatıma da 12-13 ýaşyndamış. Inni bir qysga bir ders almaly urunlemiz we üstünden geçdik, girşiksiz boljakmyň. Ey mümin, musulman, imanly dogallar. Peygamberimiz dünya gelmeke dädesini ellenmerdi. Dünya gelip 6 ýaşa barynda enesini ellenmerdi. Inni saklap barýaka 8 ýaşynda qakasyny ellenmerdi. İzdivaç edenne oğulcuğu dünyaya geldi Qasımcan 1 ýaşap 2 ýaşap onu ellenmerdi. İdinden Abdullahcan diýen oğlu erkek oğulcuğu bir de dünýeden geçdi. Dädi enäni berdi ellen, erkek oğlançyklaryny ellenmerdi, gyýyzlary galypdy. Aham, ine kynçylyk ýagdaýda, tamam Mekkeň agrym ýagdaýyna mert bolup Resulullah jany arka bolup duran hytmat edip Hazreti Hadice radıyallahu anh bir de dünýeden geçdi. Ne kadar kynçylyklar? Çağan aýrylalygyny görmeli, inen aýrylalygyny görmeli, zinanasynyň aýrylyp indi öz gyz oglanlar saklamak bir de Resulullah'ın özüne galy. Olaqan ders almalarymyzyň biri dünýe geçelge jaýyň alamaty şe. Mahdumul işan niyada dünya bir menzildir gelip geçerge, dünya bir menzildir gelip geçerge,
bu menzile gelin ötmeyin kalmaz. Ay berekella mahtum oluşan. Dünya bir menzildir gelip geçerge bu menzile gelin ötmeyin kalmaz. Ey cemaat, eğer bir adam dünyada kän yaşamalı olsa, eğer bir adam hemişe yaşamalı olsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyik Allah Teala'dan dilerdi, ey bar Hudaya, men zenan oğlun şoklam 1000 yaşasın, 2000 yaşasın, ta kıyamata çili yaşasın dip dilerdi. Bu elbette Allah Teala da bererdi. Dileptirmiş onu. Sonram gelir inşallah. Evlatlarının da hemmesi Peygamberimiz baka dünyadan geçiyor. Zeynep'di, Ruqayye'di, Ümmü Kulsum'di. Buna da Peygamberimiz baka dünyadan geçiyor. Birce Hazreti Fatıma-i Zehra Resulullah canın 6 ay sonra dünyadan geçiyor. Tamam evlatları, en atası hemmesi Resulullah canın öz bağ vaxtında. Eğer dünya çından vefa cayı olayan olsa, yüreğimi de yalık koymalı vururun haşi. Şu gelip veren dünya yerimiz vefa cayı değil, beheştin içi değil ştayı. Köplep duran, ödün de yazsın yüreğime. Ştayı cennetin içi değil. Bu tay imtihan cayı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hudaya men evladımızdan şimdi uzak yaş dilemeli değil dediğimizde ki, yani on dilemendir Resulullah can. Näme dileptir? Allahümme inni es'eluke imanen daimen. Resulullah'ın dua ateşi. Hudavanda bize bir uzak dünyamızda, kabrımızda ve kıyametimizde bizden ayrılmayan bize iman verdik dileyenmiştik. Hudaya bana uzak yaş ver. Men ölmeyin kıyamete çeli. Men zenanam 500 yaşasın. Men bir Hatamun Nebiyyin, tamam peygamberlerin ya qaşımın, men en himmetinin tacimen, men evlatlarım 500 yaşasın, 1000 yaşasın. Evet, dilemenler daşın Resulullah can. Allahümme inni es'eluke imanen daimen. Hudaya bana bir iman ver, şu imanım devamlı olsun. Men ömrüm devamlı olsun diye dilemenler Resulullah can. Belli oluyor, şu dünya vefa cayı değil. Dünya bir menzildir gelip geçerge, bu menzile gelin ötmeyin kalmaz. Bir yana gelip geçmeli yer, gelip geçmeli yer. İkilenci ders almalı lazımız. Zeyrenmek. Ay Huday näme bana beytiye? Ay Huday näme men hanavadam şeytiye? Ay näme hemme muşkilatlı men şuurun kan moliye bilin ilunumuzun içinde. Bizi bidirek yağdaylara düşürəmasın. İçerlimize düşündüreyliyin qavc edip. Bizim iştivamız yerde, bizim iştivamız biz namazda, azanna, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye asıl çok manası öyle işimiz yok. İştivamız iştayı. Hem sayamız gözüyez, eğer hele oğlan uşak gülüşüptü, ama biz dünyada hanavadamız bilen oğulğuyuz ya enatıda muşkilatımız var. Olan gülüşüp dursun görüp, Huday näme bizi hem horlukda koyup dursun, näme bizi qiyinçilikda bolup dursun deyip, o hemsayanı görüp deyrenýär. Huday Taala bizim hemsayamızı, bizim ulgumuzu etmendir ki, biz eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýär ki, Resulullah can bizim ulgumuz. Öz zindigimizde Peygamberimiz ulgu tutunmalı. Näme diýip öýümizde muşkilat bolanna, bir öýüň eýesi ene, ya däde, ya oğul, ya qyz, ay birbirimize göwüllük berip Peygamberimizin qiyinçylygynyň müňden birde de, Peygamberiň qiyinçylygynyň müňden birde, 100den birde, hawada Peygamberimiz horluklar geçiripdir. Bizler zat göremiz akidip näme diýip agdylmalylar? Näme diýip Peygamberimizin ýaşaýyşyndan bir salmalylar? Öz ýaşaýyşymyzdan awudun suratynda sebit bolup, biziň ýaşaýyşymyzdan da sabitrak bolup Resulullah jaň ýaşaýyşy we ini eşitip duran ýagdaýlaryň, oğul gyzynyň zenanatynyň dünýeden geçip qiyinçylykda galanlary, onu hiç ýada salman bilmäşik bolup geçirmeli. Onda zor beýrenmeli. Näme diýip? Agasyny görýär, inisini görýär, aýallygyny görýär, erkekdigini görýär, ýa körekellerini görýär, ýa hem saýasyny görýär, gülüşip gitbe. Näme diýip gülüşmeli diýär. Hatta bidirek kepleri de var ya. Men namaz okuyan, arada tutyan, ayağım ötenini qarınçanı öldüremek, näme demek? Huday näme diýip maňa şeratlar etýär diýip. Meger bitay beheştin içitme. Ey mümin, musulman, imanyňa verer ama.
Meger Resulullah'dan namaz okuyamaymıştık diyecek mi? La havle ve la kuvvete illa billah. Bendigisini yerine getirmeyemiştik diyecek mi? Tamam müşkilatlı üstüne serazir olup dökülüveti. Tamam kıyınçılıkla oluveti üstüne. Bizim vazifemiz Resulullah'ını ulgu tutunmak. Yani geçti ki, ay bunun maşı ders gerek gel ki, evlatları, atası, Ummul Müminin Hadice radıyallahu anha enemiz o da dünyadan geçmeli. Ne kadar horlukla oluyor. Ne kadar kıyınçılıkla. O da anırdı Mekke'nin kafirleri gülüş ceşin tutuyanmıştıkla. Ebu Talib ayrılanı keyif etiptirler. İnni Muhammed'i azasını görür deyip başlattırlar. Hadice radıyallahu anha da dünyadan geçenler ceşin tutuptirler keyif etip. İnni görür bu güller deyip. Haysi bir kıyınçılık görüttür. Hulata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ulgumuz olsun. Şu ürünü bir vaqt bir benden yanına aydamda bir kefayetli acab cayiş mal hizmetini de yetireyin. Ve peygamberimizden bir fark etiyet. Ol bir peygamber adam Hudaýyň söyün bendesi. Bizim imanımız zayıf. Biz onqyanık sabrımız olup bilecek mi diyen bir galat iştiva kefayetli. Ey mümin Müslüman doğalla. Allah Teala Kudret kelamına aydiye laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasene. Men Hudaý imanlı adamlara Resulullah'ın ulgu et koydum deyiptir. Onna peygamberimizin namazı yal biz namaz okuyup bilmeýäsek, peygamberin duasy yal dua etmelle bolsa, kynçylyklardaki ýanyk sabr etmelle bolsa, bizden peygamber bolan boljakmy diýip onu din etip goýam Allah onu. Gelişýän zatmış. Bir, iştivasy. İkincisi, Allah Taala'nın wa'desi. Şol Resulullah'ın agzyny ökünüp, peygamberimiz kynçylyklarda näme diýen bolsa bizi etsek, Hudaýyň wa'desi bizim ýüregimizde sawlyklar we bereket goýacaktır. Peygamberimiz üçüncüsü Resulullah evlatlary aýrylanyny gözlerinden ýaşakýanmışdyk. Ağlaýanmışdyk Resulullah. Ha men peygamber o ýüregimde sawuk, ay evlat diýeniň dünýeden geçer Hudaýyň aýdany bolar diýip gülüýip oturmaýanmışdyk ki. Näme diýip Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň bir gurrüňi agzalanyna hulasa bir sap berip bir kenara kaçıp gitjek bolmaly, şonu amad etmejek bolmaly. Hey bir şeytanyň pikri ýanyk bir pikirleri özümizde jaý goýmaly. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyınçılıklar düşüptir. Bize de kıyınçılıklar düşenine sabır etmeli. Son Resulullah sabır etýänmiş diýende, o peygamber adam biz ondan fark etýäsem bir kep aýtmaýlyn. Gatyr galat iştibadatdyr. Son Resulullah jan ewlatlary aýrylanyny gözlerinden ýaşakýanmışdyk iki öňünden. Ya Resulullah seni ağlayanmı deyip hatta sahabeler aytýanmışdyklar. O ýagdaý inşallah soňram gurrun öder. İnsan ahim Resulullah janna sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Hudaý Taala aýdypdyr, şoň ýygyna düşmeli diýipdir. Hulasy men mektepden kän çykdym. Peygamberimiz 50-nji ýaşa barandan Hazreti Hadice näçilenji ýaşda? 65-nji ýaşa barandan 25 ýyllap bilin uşak, ilah ýagyny çermek, jany bilen maly bilen Resulullah jana hyzmet edip Peygamberimiz 50-nji ýaşa barandan enemiz Seyyide Ummul Müminin Hadice radıyallahu anha 65-nji ýaşa barandan bi wefany ap berip Hudaý Taala'nın rahmetine gaşyn ruhu uçup gitdi. Inhem bir de enemiz Hazreti Hadice radıyallahu anh Peygamberimiz 50-nji ýaşda dünýeden geçti. Oham şo ýyl Peygamberimiz 50-nji ýaşynyň ahyrragynda Saude diýen bir zenana varmış. Saude adamsynyň ady Sokran. Ol Habeşe hicret edenlerdenmiş. 5 çağası varmış. 5 evladı. 65 ýaşyndaky zenanamışdyk. Hazreti Hadice bilen ýaş. Ohamyň adamsy da Habeşede aýrylypdyr. Oham bir dul zenana 5 evlad taklap beren. Bir dul zenanamışdyk. Hazreti Hadice dünýeden geçenne Peygamberimiziň özü gudalygy berýär şol Saude bilen izdiwaj etmäge. Peygamberimiz 50 ýaşda, Hazreti Saude 65-nji ýaşyndaky zenany 5 çağa taklap duran. Hazreti Saude kabul edýär. Am Peygamberimiz bilen izdiwaj edýär.
İkinci enemiz Hazreti Hadice'den sonra Ummul Müminin Hazreti Sevde radıyallahu anha. Ine bir de bütün Müslümanların enesi olup düştü. 65 yaşındaki ana 5 çağatı var. Ne danam kodamin sokan guyemet ki vala teriz ançı men guyemet diye Hazreti Sa'di aleyhirrahme. Ey Resulullah men sen necre eveyin niptir. Necre aysam sen ondan yukarrak diptir. Ne danam kodamin sokan guyemet ki vala teriz ançı men guyemet sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Men necre eveyin sen niptir. Hercre evsem sen ondan yukarı diptir. Oğlum ya Resulullah men bir qarrı heley diptir. 65 yaşındaki ana 5 çağam ma diptir. Olar da saklarını qovvalar diptir. Hazreti Sevde radıyallahu anh Peygamberimiz bilen izdivac ediyor. Peygamberimiz 50. yaşında ta Peygamberimiz dünyadan geçen çağda bağmış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan geçenden sonra dünyadan geçiyor. Bir enemiz Hazreti Sevde radıyallahu anh. Bir şuh denanmış. Kâde şuh kepleri bilen Resulullah canı güldürüyenmişti. Peygamberimizin her denanasının bir hususiyatı var. O denanasında tafılmayan hususiyet. Hazreti Sevde'nde bir kavidadının hususiyatının biri bir şuh kepleri varmış. Kâde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi güldürüyenmiştik, hoş etyenmiştik. Bir näçe insanyň tabiaty şuhrak bolýardy. Teberrüken bir gurrun aýdyn, oham gurrundyň ýygyny alyp gideýli. Hazreti Sevde radıyallahu anh enemiz aýdýa. Bir gün Peygamberimiz giýje namaz okyp durdy, nefil namaz, tahajjud namaz. Oýanyp görsem Resulullah jan namaz okyp durmuşdyk diýär. Oham Hazreti Sevde de derw dehret kılıp, men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ijadyna bak üýüp durýardym diýär. Oham Peygamberimiz rükû etdi, uzak rükû etdi, uzak secde etti, uzak namaz okuydu. Salam verenden sonra ben aytdım, ya Resulallah, sen yan namazda duqan, meni dehrik kılıp üydüm iýdiňde, oham rükû etdin, meni rükû etdin sen gidende. Hi qalar wagt qalmadın, qalar wagt qalmadım, burnumdan qan gelen kadi burnum tutardym, qalmadın da ya Resulallah dipdi. On Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sevde bir şuh denana bolup güldürjek bolup aýdan keyp edip bir ýüreginden narahat çykan ýanak bolup Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem keyp edip güllü diýen Hazreti Sevde'nin kefine. Hulasa Hazreti Sevde radıyallahu anha Peygamberimiz bir şuh kepleri bilen kadi güldürýän bir kıyamataçyly bütün mümin musulmanlaryň enesi olan Hazreti Sevde radıyallahu anh bilen Peygamberimiz izdivac ediyor. Hazreti Hadice'ň aýrylandan 3 ay sonra. Emma şo ýylyň ýene ahyrynda Peygamberimiz 50-nji ýaşynda, ýani Peygamberlik berilenden 10 ýyl geçende. Peygamberimiz Taif diýen şähere gideýin, belkim Mekkeň daşyndan şu döwreklerdäki şäherinden bir kömekçi, mümin musulman tapadym diýip. Piyada, ayak piyada etdiýär. Eşek diye ata minmeýän näme üçin? Eger bir ulaq türkmen ulaq diye. Eger ulağa minse, bir yerik barye, bir yer musulman etjek bolýar diýip kafirli öwüne geçämesin diýip emniyet tarapdan rahat edeýin, oglunça çykyp gideýin diýip piyada etdi. Ýanyna da bir ogly ýanyna hyzmat etip birin Hazreti Zeyd radıyallahu anh. Qur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin sahabalarynyň fakat bir neferiň ady bar. O da kim? Hazreti Zeyd radıyallahu anha. Felemma qada Zeydun. Metni Qur'an-ı Kerim. Fakat Hazreti Zeyd'in ady vardır. Başka sahabalaryň hiç gaýrynyň ady ýok. Peygamberimizin ýarlarynyň. Hulasa Hazreti Zeyd bilen bilegitýär. Näme diýip? Son ogly ýanyk bolup bilegip berenseň, bir musafirata barýan ýanyk dälligini piyadaja gitipdirli. Ýerek gitmeli, Taife gitmeli. Näçe kilometr? 100 kilometr. 100 kilometr bile piyadaja gitmeli. Beýik Allah Taalaň dinine gaşyn çağırmaga, İslam dinine çağırmaga. Yol boyun oba bolsa, çarwada oturan bolsa, goýun üstünde, mal üstünde, kiçenrak oba bolsa, olaňdy üstüne baryp, hawlukmanjak Allah Taala we Allah Taalaň dinine gaşyn adamlar çağırıp
çağırıp, yolda bir nefer musulman bolmandyr. Barip Taife vardır. Hulasa şu çıkıp gidip ta gelýänçe ulamalar aýdýar 10 günna boldy diýär Taife gidip ýene Mekke gelýänçe. Taife ýetipdir. Taif diýen şähere. Aham ulu qorrak, ket hudarak, ýaşurrak, kefugla hasyl ýerrak adamlaryň üstüne baryberdir. Hawlyk manjyk ýaş ýallaryna baryp ýeke sataşyp, üýşürip sataşyp, ýeke sataşyp, üýşürip sataşyp hiç gaýty dogry jogap bermändirler. Ahir üýşüpdirler kafirler, taifler. Bir neferde musulman bolmandyr. 10 günna bolupdyr aralaryna. Üýşüp samsyqrak adamlary, jowan oglallary, kiçiňrak oglalaryň hemmen üýşürip, şol adamy howlap, wurup, fewden qowdan çykarýan taifden dipdirler. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "İza fa'altum ma fa'altum faktumu anni." Ey Taif'in olu konu adamlar deyiptir. Müslüman bolmadınız deyiptir. Sizin bir zat isteyen deyiptir. Şimdi ben gelinimi Mekke adamlarını eşittirmen ha deyiptir. Sizin isteyensin deyiptir. Ve o zatların kulağı asmandırlar. Aham samsıqrak, jowarrak, kiçenrak oğullar daş bilen bellen, qowun, vurun. Aham şu taada kim ma yanında Resulullah canın yanına? Hazreti Zeyd ba. Hazreti Zeyd Peygamber'in arkası olup, hay degmen, hay vurman, hay degmen, hay vurman. 5 kilometrda qawlaq qaytypdyrlar. Samsyqrak, jowan oğullar, şonu şäherden çykaraylyň dip. Hay degmen, Hazreti Zeyd ennamjam şodur şu yara worqardyr. Peygamberimiziň de mübarek ayagy qanap, hatda mübarek köşi qydylgan bolupdyr da. Sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Oňa şo gelişlerine qaçyp 5 kilometr dağı şol Taifden qaçanlarsam öwlerine bir bağ çykypdyr, bustan. Yetip bağın içine girelerine yan kafirler bellep durallar, sevip durallar, qowup durallar. Taif'in adamları iyidine qaytypdyr. Hazreti Zeyd bilen diwarın arkasına geçip oturuverdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem canımız, malımız, oğluydumuz, enatamız, mülkümüz fedası olsun Resulullah canın. Bir bağın kölgesine oturup arkasını divara verip beyik Allah Teala münacat etmeye durupdur. Allahümme ileyke eşku za'fe kuvveti ve qillete hileti ve hevani alen nas ya erhamer rahimin. Ente rabbul mustazafin ve ente rabbi. Ey var hudaya men dadıma yetiş, millet men beter horladıla, ilmden zat gelena. Ey var hudaya beter men eciz olyan, hiç hayrın Müslüman et bilmedim. Hudaya ecizlen eyesisen, hudaya sen men eyemsen, ila men tekiluni, hudaya men günüm kime galli, hudaya men bilen eline verdim. İllem yekun bika aleyye gazabun fela ubali, hudaya sen menden qaharda olmasan bolya deyipdir idinlen. Şu qiyinçılıklardan sonra hudaya sen menden qaharda olmasan bolya deyipdir. Vazifeden bitirip beyk Allah münacat edip ecid olyan elimden zat gelen aqdip iyinden aydıptır. Hudaya sen menden qaharda olmasan bolya deyipdir. Bula işlat deyipdir iyinden. kan münacaatlar edip ahirine da aydıptır. Ve la havle ve la kuvvete illa bik. Hudaya sen aydanan bolar deyipdir. Sen gücün olmasa, sen kömeğin olmasa elimden zat gelmer can hudaya deyipdir. Şey deyipdir oturuverdir. İnha mübarek sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e giderlerine de bir esasi bir ulukon dersler var. O dedi havasımız cem edelim, bu vurrun üstünden geçmeyelim hadi. Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin adamları olsun, Taif'in adamları olsun, yeke sataşıp, üç sataşıp, öýlerine barıp sataşıp, käde misal vurup düşündürüp, käde hikaye aydıp düşündürüp, käde kıssa aydıp düşündürüp, käde can çekip, käde güldürüp, käde ey cennet badır, käde ey cehennem badır, käde ey ötöllerden ders alın, käde hey bir gün dünyadan geçmeliler ha, her jere bagryny yakıp, her yollar bilen gelip,
insanları Hudaý Taala'nın ibadetyna gaşyn çağırıp zähmet çekipdir. O jetden gulagasyn Hudaý Taala'ga bende bolmaga çağırýanmış. Yani näme? Hudaý Taala bende bolmak yani näme? Yani insanları dünýäň zannanyndan Hudaý bilen bolmak azadiýe gaşyn çykarmadan çüreyim. Ey jawan dostlar, ey sawatly dostlar, gowjetden gulagyňyz geriň. Hudaý Taala bendegi yani dünýäň zannanyndan öz ruhuny azad edip asmanlara gaşyn iyi vermek. Ruh mi bordet suye çarhe berin. Ah suye abu gel şodi der asfelin. Hazreti Mevlana aydiye. Ruh mi bordet suye çarhe berin. Suye abu gel şodi der asfelin. Eger ruhun terbiyet bersen, yani eger Hudaý Taala bendigin yerine yetirsen, seni bar çarhe berin, 7 kat asmanın üstüne çıkarar seni deyiptir. Emme onu etmesen, suya abu gel şodi der asfelin. Palçık bilen suya bulunip, pes yerde geçirip kalarsın, dünyanın zannanının içinde. Resulullah canın can çekýärligi şondan çüreyim. Ey insanlar gelin Hudaýa gaşyn diýeni, özüňizi dünýäň zannanyndan azad edin. Hudaý Taala bilen bolmak bir giň ýere. In jahan khud habse janhaye şumas. Hin rebit ansu ki sahraye şumas. Dünýä biziň zannanymyzdyr. Çık asmanlara gaşyn sen barmaly sahraňdyr. Sen barmaly sahraňdyr. In jahan khud habse janhaye şumas. Bir dünýä biziň zannanymyz göberen akby diýip goryp gaşyn. Hin rebit ansu ki sahraye şumas. Peygamberler yol aýdypdyr, şu dünýä zannanyndan nähille çykmaly. Ahmyň gurruna girse mektepden men çykjak. Hulasa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihlas edip can ýakýan nämeden çüreyim? Bil insanları bir rahat eder ýaly. Giriftarydan çıkarar ýaly. Ruhumyz keyf eder ýaly. Birje kysgaçyk gurrun aýdyn gerçi mektepden çykdy, goý misalymyz kamil bolsun. Günde 5 saat, 6 saat, 2 saat, 10 saat, 7 saat yatıp kalamızda keyif etmeyesmi? Näme diýip şonda keyif etýär? Şon ruhumyz çykýar. Adam yatyka özüniň hele erkekligini bilmeýär, ahun garaçydygyny bilmeýär, hatda padişa özüniň padişadygyny bilmeýär, yatyka täji gaçýar ýere habary ýok. Näme diýip şon dünýeden ruhu çykýar, keyif edýär. Oham soňram oýanýa hey aňyr berdi dogurlyýa. Algy berip oham ýadyna düşýär. Oham dünýäde ýene bulaşmagy durýar. Yatyka hiç zat ýadyna düşmeýär-de. Şebzi döwlet bi haber sultaniyan, şebzi zindan bi haber zindaniyan. Adam yatyka hiç ýagdaý ýadyna düşmeýär. Näme diýip ruhy çykýar. Keyf edýär, rahat bolýar. Hiç zat ýadyna düşmeýär yatyka. Peygamberler de gelipdirler. Allah Taala Resulullah janyna iyi beripdir. Ta inki yatmasak da oyu wagtymyzda da ruhumuz asmanlara çıkıp bir keyif edip yaşar yanaklar. Ey jawan dostlar, düşüneýin şu gurrunu, asasy gurrunu şu. Dinin aňyrda bir aýdyp duran magzy gurrunu şu. Biz uqa girmeýän ýagdaýymyzda da ruhumuz nähille asmanlara çıkıp bir keyif edip yaşar ýaly Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şoý ýoly aýdýar. Kur'an-ı Kerim şu yolu aydiye bide. O yo vaxtımızda da nahili rahat yaşamalı. Nahili ruhumuzu atmana çıkarmalı. Ya hatman yatamızda çıkarmalı mı? Yok, o yo vaxtında da çıkarıp boluye. İnşallah mun gurrunun başka bir fırsatda pek Allah koklar hikmetini de yetirer. İkilinci dert almalı da adım adı. Yürüyüşü ikimizin ki ey cavan dost. Fakat ikimizin gurrunumuz. Hazreti Zeyd Resulullah jany ýekeje öýde saklady. Peygamberimiz gaçyp barýar, Zeyd radıyallahu anh eýinden gaçyp barýar, hay degmeň, hay wurmaň, hay degmeň, hay wurmaň diýip endan jany şodur ýara bolupdyr. Mübarek Hazreti Zeydin kellesini şodur ýara bolupdyr. İkimiz de diýär, ah şu Hazreti Zeydin ýerine men bolsadım da, ah ikimiz bolsadyk da. Keyf edipdir Zeyd Resulullah jany saklapdyr. Dogry diýen.
Emme Resulullah can yok da bolsa pek din baki. Kur'an-ı Kerim baki. Resulullah canın yolu baki. Men Resulullah'ın saklan bolsadım. Ey Zeyd keyif edipdir. Taif'in şodurşu kafirmiştik. Mekke'nin köpsü kafirmiştik. Azıcık musulmanlarmıştık. Qiyinçilik ýagdaýda dämme girişi mahalla. Hazreti Zeyd'in kimindan nagyn? Dogry gurrunga bar eýli. Ey jowan dost. We ey kepläp duran. Özümizi bir saklaýlyň Allah'ım. Özümizi bir gaýym bolaýlyň hatda. Bir gurrun şan toýumyz arasynda tutmak. Bir jowan oglan ya bir jowan gyýyp toyun arasynda tutjak bolsa şu mahal, ýani şeriatyny saklajak bolsa, ýani peýgamberiň dinini saklajak bolsa, bäri başyň enesi hatta bir tawhidi dädesi ay nämetjek ya on kapdalından yaqyllaryň şodurşy. Boýdaş dosýarynyň köpsi şoňa mızahym bolýaly arasynda toy tutturmajak bol. Delil näme? Ömrüňde bir toyda hoşluk etmeli. Yani ömrüňde bir toyda Hudaýyň dinini etmeli, Resulullah'ın sünnetini äpbermeli, Peýgamberiň dinini tutmaly bizere ýerde. Falan hili tutmaly, hele erkek gatışmak, gubur tobardakyda bolýar. Bahanasy näme? Hele erkek özümiz diýip. Hudaý üçin aýdýan, beýtdirip hem kepläp, hem özümiz diýip. Näme özümiz? Hele erkek özümiz diýip. Hem bidirip kepläp, imanymyz hatara oklamaýlyň. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aramızda yaşamayan ne olsa pek dini var. Toyun arasında tut. Öylenecek dost. Kim ahun sen kefin olağasıya, kim bir zamanını toy arasında tut ya. O cüre değil. Elhamdülillah 4-5 yıl var. Ne kadar cavan oğlanlar, ne kadar kıydı oğlanlar gelin olun toyların arasında tutu eti. Bunun üstüne de gurrun istem. Hayır ben matlaptan çıkıp var ya. Hazreti Zeyd'den dert alaylıyım. Cavan oğlanmış. Lep Resulullah can saklap, vurulup feyulik geliptir. Ol işler edip bilmeyen, ağırlam öz toyun özün arasında tuttu. Devreğin kefini kulağa asıp durma. Hazreti Zeyd de devreğin kefini kulağa asanmazsa Peygamberimiz hep bir kaydardı. Özde vurulmardı, özde kef eşitmerdi. Kep de eşitcekke, hiç tat edecekke, Hudaý Taala yeke varmanlar. Mahdum oli çyn takdira ten berdi. Qarry türkmeniň atasy Mahdum oli şan näme diýär? Kulagas. Mahdum oli çyn takdira ten berdi. Her kim özüni saklap bilse iş gördi. Ay berekella Mahdum oli şan. Her kim özüni saklap bilse iş gördi. Ne yaman zatdyr aňlamaz derdi. Jahillik derdine derman tapylmady. Allah Taala ruhun şad etsin Mahdum oli şan. Her kim özüni saklap bilse iş gördü diýipdir şu zamanna. Yönemen naýdaýyn diýipdir. Ne yaman zat aňlamaz derdi. Kur'an aýdýa, Hudaý aýdýa, Resulullah aýdýa diýipdiň, eger kulagyny girenak. Ibnagat ulukon dert diýipdir Mahdum bolýan. Hawada jahillik derdine derman tapylmady. Özüm bilýän bu zatlar diýen adamyň dermany ýok diýipdir. Bu zatlar öňüm düşünýän, bu zatlar ahuna ehtiyajym ýok. Bu zatlar men ýere öwrendim. Näme bu zatlar? Bu zatlar iptidaý gurrunlar, toy galy bu gurrunda el çykyň gurrundan diýen adam, oň derdiň dermany ýok. Hazreti İsa ölüyün diriltdim diýipdir. Gözü ýogy gözletdim diýipdir. Ennäme alan dogruladym diýipdir. Kefe düşünmeýäni kep düşündirip bilmedim diýipdir. Lap Hazreti İsa aýdan kepşi, Ruhullah aýdan kefe. Bes arasynda toy tutmak. Bir gurrunny aýdaýyn. Men arasynda toy tutsam şu zamanda hi Peýgamberimiz bir boşlukda aýtmadymy? Aýdypdyr Peýgamberiň aýdan sözüni aýdaýyn. İnşallah yine o anlagadan tamam ederim. El-mutemessik bi sünneti inde fesadi ummeti felehu ecru 100 şehid. Ravahu İbn Battah. Ey cawan dost, gör pikret ikimizin gurrunymyzy. Peygamberimiz mübarek sözlerini aýdypdyr. El-mutemessiku bi sünneti. Men sünnetimi tutan adam inde fesadi ummeti, men ummatym darganak zamanynyň içinde pikirle köfelip, hafatçylykla köfelip, her kim başagay zamanynyň içinde o Resulullah'ın sünnetimi arasynda toy tutmakdagy diýip, lep Resulullah'ın sünneti bolsa men arasynda tutaryn diýen adam, ýaşyňa mende şer sünnet bolsun, felehu ecru 100 şehid, 100 şehidin sogaby bar diýipdir.
Peygamberin aydan söz. Şehit kim? Şehit kim? Şehit diyeni dini İslam izzet tapsın deyip, Hudaýyň dini izzet tapsın deyip, zinanasyny dul goýup, oglanjyklaryny yetim goýup, kan feçilip ölüp galan adama şehit diýeli. 100 ýany şözüre şehidin sogaby bar diýipdir Peýgamberimiz. Azatmy ey jowan dost, ey mümin jowan aýallygan, ikimiziň görrüňimizi. Peygamberin sözü gözde, "Inde fesadi ummeti." Hudaý bizi unutmady. Hudaý bizi ýatdan çykaranak we Rasulullah'ın agzyny berip kıyamata çeli bir kefaýtdirdi. Hudaý aýdýamyny Rasulullah'ın agzy bilen ýöne. O hem Rasulullah näme diýdi? "Men ummatynyň dargynyk zamanynda sünnetim tutan adam 100 şehidin sogaby bar" diýdi. Näme diýip? Şehide gany dökülýe, ölýä galyä derejesi tamam. Bir derejesini aýdaýyn. Şehidin bir derejesini aýtyp bereýin. "Zemmiluhum bi kulumihim we dimaihim." Şehitli bir wagt şehit bolupdyr da Peýgamberiň zamanynda. Peýgamberimiz näme diýipdir? Şehitleri kanlary bilen, egin maşlary bilen şodurşuny gömüň, ýumaň diýipdir. Taýinki kıyamatda da şodurşuny kanlar çykyp duran ýagdaýynda tursunlar diýipdir. Şehit ýuwulmaýa. Şu kanları şahit bolmaly kıyamatda. Ennam janyň kany bilen hatda kefen näwez edilmeýär, şodurşuny gömülýär. "Zemmiluhum bi kulumihim we dimaihim" diýipdir Peýgamberimiz. Şehitler kanlary bilen, egin maşy bilen gömüň diýipdir. Şo jürek şehidin 100 şehidin sogaby bar da, ey jowan dost, sen täwlallah şekepi. Hazreti Zeyd Peýgamberimiz saklady, sen dinini sakla. Sen kepläp duran. Kimizde? 100 şehidin sogaby bar diýip Peýgamberimize aýdypdyr. Waq ýeniden müzahama adam näme diýär? Oy sünnet kan, başga sünnetler tutup bermeliler diýär. Şunu men jemiň içinde mescidin mihrabyna aýdýan, şeýitdirip sünneti maskhara etýän adama awwala imanyna habardar bolsun. İkilençisi ol adama başga sünnetlerde hiç netip etýän nädir? Ol adam şeriaty oýun tutup otýar. O fakat seni ağırlayacak bolup aýdýar. Ol şeytanyň kefi, şeytanyň meňdeş adamyň kefi. Ve bu sünnet ep berdiň da başga sünnet kan tutjak bolsaň diýär. Şeýitdirip hiç sünneti tutanak da. Asa sünnet tutanak. Okuyan ay öýlen sünnetini okuyan diýik. Onu da näme okuyanlygyny bilenak. Beýdip özümizi anlamaýlyň, dilimizde de habardar bolaylyň. Başga sünnet kan, bir zat kan diýip hemmenden galamaýlyň. Hazreti Zeyd saklady dem Rasulullah jany. Sen men dinimiz saklaýlyň mert bol. Üçüncü diýer salmaladymy Rasulullah janyň dogasyndan. Hazreti Hadice aýryldy. Gyzlary eline galdy. Kafir Mekkeň gulagasyn. Mekkeň adamlarynyň ızasy bar. Sahabalary azada. Taife gelenni 2 nefer musulman bolmady. 10 ullap aralarynda bol hiç kim musulman bolmady. Ýene de näme doga etdi ýan gelip. Hudaýa ejid bolýan. Hudaýa elimden zat gelenak. Hudaýa men eýän sennip hiç şikayet edenak, verenak. Ay näme boldy? Bolmady kibi. Näme Hudaý men bilen beýtýän? Sizre biderek kepler aýtdymy? Ýok. Bu barada bir kefaýdyn o hammetlepden geçeýin. Qiyinçylyk diýäniň, maşaqqat diýäniň, merizlik diýäniň, horluk diýäniň Hudaýa ýakynlyga sebep bolmalydyr. Näinki Hudaý Taaladan daşlyga sebep bolmalydyr. Ulazygymyzda halk etip goýaýlyň. Merizlik, horluk, qiyinçylyk, dünýäň qiyinçylyklary, ey jan Allah men işim asan et diýip ýalbaryp Hudaý Taalaň ýanyna izzetimiz derejemiz köpelmege sebep bolmalydyr. Näinki şikayet edip gözeyrenip Hudaý Taaladan daşalmaga sebep bolmaly däldir. Ey qiyinçylykda ýaşap beren mümin musulman, qiyinçylygyň günälerini ýuýandyr we kıyamatda derejäňi aldyrýandyr. Gaýymdyr kıyamatda görersiň derejäňi inşallah. Emma qyssaň iyidi, mana aýsam uzaga gitjek inşallah. Pek Allah köklediğinden inniki hefte şu hayatın içinde bir Mesihi adam Peygamberimize üzüm getirip berip o da musulman bolýa, onu inşallah inni kefde hyzmatyna da ýetirer. Hudaý Taala ýurdumyz parahat, watanymyz emniyet, merizlemizde şefa, qiyinçylykdaky adamlaryň qiyinçylygyny asan etsin inşallah.